Mary vilayatynyň Mary şäheriniň ýaşaýjylary mundan 2 hepde çemesi odol bolan otly hadisa sebäpli hatardan çykan köprüde henüz hem awatlaýyş işleriniň geçirilip başlanmagyna nägilelik bildirýärler. Ýaşaýjylar köprüniň ulaw hereketine ýapylandygyny belläp, munyň ilat üçin durly kynçylyklary döredýändigini aýdýarlar. Olar bu barada Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdiler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä 13 awgustda demir ýol wagzalyndan gelýän ýük hotlusy Atabaýew köçesinde ýerleşýän köprüniň aşaky bölegini ýumurýar. Muňa otly köprüniň aşagyndan geçende iş ýerleriň otlynyň depesindäki ýük düşürmek üçin niýetlenen agyr tehnikany aşak düşürmezliginiň sebäp bolandygy aýdylýar. Bu waka bilen bagly deriňi işleri dowam edýär. Otlyny dolandyran sürüji işden çykaryldy. Ol serhoş halda otlyny dolandyrmakda aýplanýar. Waka bilen bagly deriňi iş Aşgabatda geçirildi. Diýip ýerli kanun goraýjy edaralaryň birindäki ygtybarly çeşme 26 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä şol hadisadan soňra häkimetler ilat arasynda Garbaty most diýilip hem tanalýan bu köprüde awatlaýyş işleriniň geçiriljekdigini aýdyp, onu ulaw hereketine ýapdylar. Ýöne ýaşaýjylar aradan 2 hepdäniň geçendigine garamazdan onda awatlaýyş işleriniň henüz başlanmadygyndan şikaýet edip onun yapyk galmagynyň ilat üçin durly kynçylyklary döredýändigini aýdýarlar. Bu köprü gaty köp awtology özünde jemläp, köprüniň aňyrsyna we bärsine gatnawy üpçün ederdi. Munyň yapyklygy köprüniň iki tarapyndaky ilata, hususan da Bayramhan we Işan Garagöz köçeleriniň we töwereginiň ýaşaýjylaryna şolsan da telekeçilere agyr täsir ýetirýär. Şeýle-de Ýeňşiň 50 ýyllygy köçesiniň Iskra we Peşanaly owalarynyň ýaşaýjylarynyň şähere girmegini hem kynlaşdyrdy. Ulaglar ýollaryny uzaldyp aýlaw edip, beýleki taraplardan şähere girmeli bolýarlar diýip ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýagdaý şeýle-de bu ugur boýunça jemgyýetçilik transport serişdeleriniň ýola goýulmazlygy we döwlet taksileriniň düýbünden ýoklugy hususy taksileriň bahasynyň 3 hesse gymmatlamagyna hem getirdi. Taksi sürücüleri aýlawly ýollar sebäpli kesse köp ýol geçmeli bolýandyklaryny we şol ýollaryň hatardan çykanlygyny aýdyp, kesse köp pul kirýärler. Mysal üçin köprü awat wagty bir ýaşaýjy Atabaýew köçesiniň beýleki tarapyna geçmek üçin 3 manat tölen bolsa, indi 10 manat tölemeli bolýar. Gök bazardan baza şäherçesine gitjek ýolukçylaryň her birinden bolsa 10 manatdan 15 manata çenli tölek soralýar. Öň hususy taksiler bu aralyk üçin 3 manat alýar. Diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran başga bir ýaşaýjy belledi. Köp ýaşaýjy işleýän edaralaryna baryp gelmek ýa-da şäherdäki zerurlyklaryna amal etmek üçin her gün taksa pul tölemäge maddi mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdyp, köprüniň aşagyndan piýada geçmäge mejbur bolýandygyny belleýär. Ýöne olar köprüniň aşagynda piýadalar üçin niýetlenen geçelgeleriň ýokdugy sebäpli polisiýa işärleriniň özlerine ýygyderli jerime salýandygyny ýa-da para alýandygyny belleýärler. Polisiýa köprüniň bozuklygyndan peýdalanýar. Olar diňe ýerden we giýişlik adamlaryň işe gidip gelýän wagtynda köprüniň aşagynda durýarlar. Olar adamlara 50 manat jerime ýazýarlar ýa-da olardan 10 manat para alýarlar diýip ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk otly hadisesi we munyň netijesinde ilatyň ýüzüňi bolýan kynçylyklary barada Marynyň häkimetlerinden şolsan da polisiýa müdürlüginden we demir ýol wagzalyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri we döwlet eýçiligindäki media serişdeleri ýurtda bolýan ýol hadisalary, tebiğ betbagçylyklar ýa-da ýangynlar, olaryň ilata ýetiren täsirleri barada köpçülüge açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne Azatlyň habarçylary ýurtda ýüze çykýan betbagçylyklar we olaryň ilata ýetiren täsirleri barada dowamly maglumat berýärler. İýun aýynda Lewap vilayatynyň habarçymyz Türkmenabad şäherinden uran otlynyň bahar etrapçasynyň goloýunda demir ýoldan piýada geçip barýan bir ýaşaýjyny basyp geçendigini, 30 ýaşly adamyň wakanyň bolan ýerinde aradan çykandygyny habar berdi. Galy berse de habarçylarymyz täze guruluşlara millionlarça Amerikan dollary möçöründe serişde sarp edilýän mahaly ilatyň gatnawly köçeleriniň we köprüleriniň ençemesinde awatlaýyş işleriniň
ýyllar boyu geçirilmeýändigini, hatardan çykan infrastruktura desgalarynyň ençeme aýlap bejerilmeýändigini hem habar berýärler. Türkmen häkimetleri bu habarlara resmi derejede reaksiýa bildirmeýärler.